Gepli Yer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijileri. Şuun 2016-njy ýylyň 29-njy iýuly hepdäniň annawyny. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Türkmenistanda çilim gıtçılığı emele geldi. İyem 4 günden beri Aşgabatyň çilim satýan döwlet eýçiligindäki iň iri dukanlarynda çilimin hiç bir görnüşi tapdyrmaýar. Aşgabatyň häkimetleri haryp bazarlarynda narhlaryň ýokurlanmagyna garşy käbir çäreleri amal aşyrýarlar. Bazar resmiýleri söwdegärleri her harydyň satylmaly narhyny paýlap, olary şol kesitlenen bahadan satmagy tawşyrýarlar. Hillary Clinton Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine Demokratik Partiýasynyň kandidaty hökümde dalaş etmek teklifini resmi taýdan kabul etdi. And so, my friends, it is with humility, determination, and boundless confidence in America's promise that I accept your nomination. Şun biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanışyp bolun. Hillary Clinton Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine Demokratik Partiýasynyň kandidaty bolmak teklifi resmi taýdan kabul etdi. Clinton'yň 28-nji ýyldan çykyşy demokratlaryň 4 günlük konvensiýasynyň jemleýici pursady boldy we Birleşen Ştatlaryň taryhynda iň gymmat baha we belki de iň ýakynsa saýlawlaryň başlangyjyny alamatlandyrdy. Biz ýurdumyzyň näme garşydygyny anyk bilýäris, emma biz gorkmaýarys. Biz hemişe bol şeýle kynçylyklara garşy görüşeriz diýip Clinton aýtdy. Konvensiýanyň soňky gejesinde Birleşen Ştatlaryň Awganistandaky güýçlerini ýolbaşçylyk eden öňkü general Irakda wepat bolan musulman Amerikalynyň kakasy şeýle de Clinton'yň gyzy Chelsea çykyş etdiler. Hillary Clinton'yň garşydaşy milliarder Donald Trump'yň şu ýyl Respublikan partiýanyň düzüminde belli bir derejede köpçüligiň ünsüni özüne çekmekdäki ukybyna daýanyp öňe çykmagy siýasatçylaryň saýlaw kampaniýalary boýunça bilermenleriň ençemesini gen galdyrypdy. Birleşen Ştatlaryň harbiýlarynyň Awganistandan çykarylmagynyň iýide testirilmegine garamazdan Owan hökümeti 2016-njy ýylyň ýanwar we may aýlarynyň aralygynda ýurdun giňişliginiň 5% çemesini elden berdi diýip Birleşen Ştatlaryň hökümetiniň syýynçy darasynyň 29-njy ýylda ýaýradan hatawatyny aýdylýar. Awganistan edigeltmek boýunça ýörite inspeksiýasynyň hatawatynda Owan hökümetiniň ýanwar aýynda ýurt giňişliginiň 70,5% gözegçilik eden bolsa, may aýynda bu görkeziji 65,5% çenli azalypdyr. Birleşen Ştatlar Awganistandaky güýçleriniň ýolbaşçysy John Nicholson agdalan territoriýanyň aglaby bölegi Talibanyň elinde diýär hatawatda Owan goşunynyň Talibandan ýeňilmeginden daşary Islam döwleti we Özbekistanyň Islam hereketi ýaly toporlar we beýleki söwüşiji toporlaryň basyşlarynyň astynda galýarlar. Ortiýetiň Duşanbedäki harby bazasynyň gulaýynda 22 ýaşly täjik denany öldüren Ortiýetli esker 12 ýyl türme tutsagylygyna höküm edildi diýip eskeriň aklawçysy WPD-nyň maşgalasy 28-nji ýylda habar berdiler. Şeýle-de 27 ýaşly Ivan Sherbakov PDA-nyň maşgalasyna 22,5 miň Amerikan dollaryna barabar möçberde kompensasiýa tölemäge höküm edildi. Öz adynyň agdalmazlygyny soran aklawçynyň aýtmagyna görä, Ortiýetiň harby sudy Sherbakowy Şoýira Jabbarowany bilkaslaýyn öldürmekde günäli tapdy. Sud dinlençigi Ortiýetiň Duşanbedäki harby bazasynyň içinde ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçirildi. PDA-nyň garyndaşy Nawruz Sultanow maşgalanyň sudyň kararyndan kanagatlanýanlygyny aýtdy. Sherbakov Jabbarowanyň ölümi bilen baglylykda 2015-nji ýylyň noýabr aýynda tutsak edilipdi. Islam döwleti topordyň täzelikleri agentligi şu hepde Fransiýanyň Demirgazonda Katolik kilesesine edilen hüjüme gatnaşan iki hüjümçiniň biri digi çak edilen adamyň musulmanlary ýurdy dargatmaga çagyrýan video ýazgysyny ýaýratdy. Katolik kilesesine hüjüm edip ruhanyny öldüren we ýani polisiýa tarapyndan atylyp öldürilen hüjümçileriň biri 28-nji ýylda şahsiýeti anyklanan Fransiýanyň raýaty 19 ýaşly Abdelmalik Nabir Peterjen videoda prezident François Hollande we premier-ministr Manuel Valls ýüzlendi. Wagt ütkedi inilerimiziň we uýalarymyzyň çekýän azabyny sezim çekersiňiz bizi ýurduňyzy dargadarys diýip ol videoda aýtdy. Fransiýanyň polisiýasy hüjümden öň Peterjany gözläpdi. Türkiýanyň aňtaw gullukları onuň radikallaşan bolmagynyň ähtimallygyny duýdurupdy.
Türkiýanyň başa barmadyk agdalyşynyň ýa-da maraşyryan arasalyşlary onuň Birleşen Ştatlaryň harbiýleri bilen Islam döwleti toparyna garşy hyzmatdaşlygyna pätkili berýär diýip Birleşen Ştatlaryň resmiýleri 28-nji iýulda aýtdylar. Birleşen Ştatlaryň Milli Aňtaw Gullugynyň müdiri James Clapper we Birleşen Ştatlaryň Merkezi harby ýol başçylygynyň müdiri general Joseph Votel Colorado'da geçirilen Aspen Hopsuluk forumunda çykyş edip Türkiýedäki arasalyşlaryň Birleşen Ştatlaryň Islam döwleti toparyna garşy söwüşmek tagallalaryna ýardam beren ençeme türk ofitserlerine täsir ýetirenligini, käbirleriň türme batylanyny aýtdy. NATO'nun agzasy bolan Türkiýanyň prezidenti Erdogan başa barmadyk agdalyşyň ýa-ni harbiýleri öz gözegçiliginiň astyna aldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täderlikleri bilen tanyş bolduňyz. Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeliginde başlaýarys. Hillary Clinton Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine Demokratik Partiýasynyň kandidaty bolmak teklibi resmi taýdan kabul etdi. Mundan bir gün ozal Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Hillary Clintony prezidentligi aňyrçak derejede münasip talaşgar diýip atlandyrypdy. Birleşen Ştatlarda 8-nji noýabrda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynda resmi derejede başlanan saýlaw kampaniýasyna degişli soňky täzirlikleri kärdeşim ýowşuna nurwandan dinläli. Hillary Clinton agdybirlige çağırdy we öz Respublikan garşydaşyny ýaňsylady hemde Demokratik Partiýanyň prezidentligi kandidatlygyny kabul edenini umumy awadançylyk pikirini Amerikan wadasyny aýgatdylygy we çäksiz ynamdarlygy öňe sürdi. Clinton'ın 28-nji ýylda sözlän söz demokratlaryň 4 günlük gurultaýynyň gapak daşy boldy we köpleriň pikirini görä Birleşen Ştatlaryň taryhyndaky iň gymmat we belki-de iň ýakymsyz saýlawyň başyny başlady. Şu akşam biz öz ýurdumyzyň has kämil bileleşigine tarap ýörüşini kesgitli bir pellehana geldik. Ýurdun esasy partiýasy ilkinji gezek aýal adam prezidentlige kandidat seçdi diýip olaýtdy. And so, my friends, it is with humility, determination, and boundless confidence in America's promise that I accept your nomination. Men sizin prezidentligi kandidatlyk teklibiňizi tabiinlik, aýgatlylyk we Amerikanyň wadasyny çäksiz ynamdarlyk bilen kabul edýärin diýip ol Hillary diýip gaýryan Mereka ýüzlenip aýtdy. Onun garşydaşy şu ýyl çakkanlyk bilen Respublikan partiýanyň depesine çykmagy başaran we köpleri haýran galdyran milliarder Donald Trump bolar. Pikir soraşlyklar Trump'ın ýurtdaky ykdysat deňsizliginiň ýokarlanmasynyň döredýän nägileliklerinden, Islam döwlet toparynyň radikal jeňçilerinden awanýan howp gataryn döredýän gorkusundan hem gowy peýdalananlygyny görkezdi. Şu hepdäniň başynda Reuters, Ipsos tarapyndan geçirilen pikir soraşlyk Trump'ın geçen hepde Respublikanlaryň gurultaýyndan jemgyýetçilik itergi sebäpli Clinton'dan biraz öňe geçenligini görkezdi. Gurultaýyň soňky ýejesinde Owganistanyň goşunlara komandirlik eden odalky general, Irakda öldürilen musulman Amerikan eskeriniň kakasy Clinton'yň ýeri Chelsea'dagy çykyp gürledi. Hepdäniň başynda bu gurultaýda odalky demokrat prezidentler Jimmy Carter, Bill Clinton 2008-nji ýylda demokratlaryň prezidentligi kandidatlygy urunaky bäsleşikde Hillary Clinton'dan üstün çykan we soňra öz administrasiýasyna döwlet sekretary edip getiren Barack Obama dagy çykyş etdi. Mundan tapawutlykda geçen hepde Respublikanlaryň gurultaýyna hiç bir odalky Respublikan prezident çykyş etmedi ýa ýygynaga gatnaşmady. Prezident Barack Obama 27-nji ýylda demokrat delegatlary ýüzlenip Clinton'yň prezident bolmak üçin dol taýýar bolanlygyny aýtdy. I'm asking you to join me to reject cynicism and reject fear and to summon what Şu ýyl şu saýlawda men siziň özüme goşulmaňyzy hemde sinizmi ret etmeňizi, gorku watyr ret etmeňizi we özümizdäki iň gowlugy çagyryp Hillary Clinton'yň indiki prezidentligi saýlamaňyzy soraýaryn diýip Obama öz sözüni soňlanyna aýtdy. to elect Hillary Clinton as the next president of the United States. Demokratlaryň Filadelfiýada geçiren gurultaý senator Bernie Sanders'ın ştatlaryň esas saýlawlaryna baş kandidatlygy urunyna geçirilen bäsleşiklerde Clinton'dan ýeňilen dalaşgaryň tarapdarlarynyň kesgitli garşylygy bilen başlandy. Sanders'ın tarapdarlarynyň köpüsi we beýlek protestçiler gurultaýyň geçýän ýeriniň daşynda tutuş gepdelap demonstrasiýa geçirdiler. Emma ol protestler çak edilişine garanyna kiçirek we has zorluksyz boldy. Filadelfiýanyň
Polisiýa resmiýetleriniň maglumatyna görä, ol protestçilerin 103 sanatyna jerime salyndy. Clinton öz sözlerinde içeri we daşary meseleler barada gurrun edip öz bilim düşünjesiniň we tejribesiniň gerimini hemde suňlugyny görkezdi. Ol orta gatlaryň girdijileriniň ýokarlanmalygy, Sanders'ın öňe süren meselesini, ýagny okuw jaýlarynyň tölew narhynyň we student vergileriniň azaldylmagy ýaly meseleler gozgody. Şeýle dol immigrasiýa, yarak zorlugy, saglygy saklaýyş tölewleriniň ýokarlanmagy, aýallar üçin deňeçer aýlyk haklarynyň berilmegi ýaly içerki meseleleriň üstünde durup geçdik hemde gaýta garşydaşy Donald Trump ýaňsylady. So just ask yourself, do you really think Donald Trump has the temperament to be commander-in-chief? Özüňizden sorap görüň. Siz hakykatdanam Donald Trump'ın baş serkerde bolmagy temperamenti bar diýip pikir edýärsiňizmi diýip Clinton sorady. Trump ve Clinton 26 sentýabrda 8-nji noýabrda bolmaly saýlawdan öňkü bir näçe prezidentlik çekişmeleriniň ilkinjisini ýüzbeýüz çekeleşige çykar. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleyer Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda çilim gytçylygy emele geldi. Şoňlar paýtagtyň dukanlarynda temäki önümleriniň tapdyrylmaýanlygyny yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Mundan ozal çilim Libap ýylatynyň gytçylykly haridyny öwrülipdi. 2025-nji ýyla çenli çilimden doly azat ýurda öwrülmek maksadyny yglan eden Türkmenistanda çilime degişli soňky çäklendirmeler barada kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinleýäli. Eýem bir näçe günden bäri Aşgabatyň döwlet eýçiligindäki dukanlarynyň tekjelerinden temäki önümleri ýitirim boldy. Ýatladyp geçsek Türkmenistanda şu ýylyň martyna girdilen düzgüne görä temäki önümleriniň sowdasyny resmi ýagdaýda diňe döwlet eýçiligindäki dukanlar amala aşyryp bilýär. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, eýem 4 günden bäri Aşgabatyň çilim satýan döwlet eýçiligindäki iň iri dukanlarynda çilimiň hiç bir görnüşi tapdyrmaýar. Soňky 5 aý çemesi wagtlary paýtagtyň Parahat bir etrapçasyndaky Nomer 328 belgili dukanlarında, 4-nji etrapçasyndaky Sumar, 2-nji etrapçasyndaky Çınar, 6-njy etrapçasyndaky Salam we Dostluk dukanlarında çilimleriň dürlü görnüşleri 10 we 12 manat aralygynda satylýardy. Emma 25-nji iýule çenli döwlet eýçiligindäki dukanlaryň vitrinalarynda açyk görnüşde satylan çilim önümleriniň häzirki wagtda näme sebäpden ýitirim bolandygy we bu ýagdaýyň haçany çenli dowam etjekdigi barada ne resmi medeniýetde ne de radio telewiziýada maglumat berilýär. Öz adynyň efirde agdalmazlyk şerti bilen Adatlyk radiosyna maglumat beren käbir dukan müdirleri bu ýagdaýyň sebäbini paýtagtyň sowda bazalarynda, skladlarynda çilimiň ýokdugy bilen düşünýärler. Bide Aşgabat şäheriniň sowda bazasynda depolaryna häzirki wagtda çilimiň ýokdugyny aýtdylar. Şonuň üçin biziň sargıtlarymyz ýerine ýetirilenok. Bide innikaýyň başyndan başlap çilim temäki önümleri ýurda getirilip başlanjak. Şonu çilimi uradar süýärler. Diýip paýtagtyň döwlet eýçiligindäki dukanlarynyň biriniň müdiri Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde döwlet eýçiligindäki käbir dukanlaryň jogapkär işgärleri öz çeşmelerine salgylanyp, häzirki wagtda çilimiň hiliniň barlygdan geçirilýändigine, şol sebäpden bar bolan çilimleriň satuwynyň hem saklanandygyny gurrun berýärler. 21-nji ýylda Aşgabatda saglygy goraýşy derman senagat işgärleriniň güni münasibetli çilim we temäki önümleriniň hilini barlayan desga açyldy. Käbir çeşmeler häzir ýurtdaky çilimleriň hiliniň şol desgada barlanýanyny, barjalarynyň hem satyga goýberilmeýändigini aýdýarlar. Diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran dukan işgäri aýtdy. Adatlyk radiosyna bu maglumaty resmi ýa-da garaşsyz çeşmelere tasdiklatmak başartmady. Çilim gytçylygy bilen baglanşykly paýtagtda ýüze çykan bu ýagdaý çilimkeşleri alada goýmandyranok. Çilimkeşler telim esi artykmaç töläp çilimi käbir hususy dukanlardan gizlin satyn almaly bolýandyklaryny Adatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun berdiler. İlki husus dukanlarda çilimiň satywyny ýatyrdylar. Innol döwlet dukanlaryna da tapdyrmaýar.
Ýöne käbir husus dukanlarda çilimin gizliğin satıw dowam edýär. Öň 12 manatdan satyn alýan çilimimizi inni bu dukanlardan 20-25 manattan satyn almaly bolýar. Diýip Aşgabatly Oraz aýdýar. Yeri gelende ýatlasak, şu hepdäniň başynda Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki döwlete değişli dukanlaryň tekçelerinden hem çilimin ähli görnüşleri ýitirim bolupdy. Şu ýylyň mart aýynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýerite karary gol çekip, ýurda temmäki önümlerini getirmeň we satmaň ähli ygtyýarlygyny Diňe Söwda we Daşary Ykdysady Aragatnaşyklar Ministrligine berdi. Bu karar kabul edilmeden 3 ay çemesi ozal Aşgabatyň hususy eýçilikdäki dukanlarynyň tekçelerinden çilimin satywy aýrylypdy. Mundan öň ýagny 2011-nji ýylyň maýynda Türkmenistan Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň temmäke garşy görüşmeň çarşuwaly konwensiýasyna goşulaly bäri ýurtda temmäke önümleriniň sany gözgörteli azalyp, olaryň bahalary hem telim etse ýokurlandy. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň harit bazarlarynda narxlar ozalkysyndan 30% çemesi ýokurlandy. Hökümetiň indiki ýyldan başlap aýlyklary 10% ýokurlandyrmak planynyň eglan edilmeginiň ýa-ni dören bu ýagdaýda Aşgabatyň resmiýetleriniň özüçe çäre görüp başlandygy habar berilýär. Bu çäreler nämeden ibarat? Kärdeşim Sehranyň berjek maglumatlaryny dinleýeli. Şu günler Aşgabatyň bazarlarynda azyk we senaat haritlarynyň bahalarynyň barha gymmatlamagy bilen bazar resmiýetleri narxlary öňkü durkunda saklamak ugrunda söwdegärlere basyş edip başladylar. Eýem 3-4 aýdan bäri Türkmenistanyň bazarlarynda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň bahalary gün saýyn ýokurlanyp, häzir olaryň narxlary öňküsine göre 30-40 göterim çemesi artdy. Bu esasan daşary ýurtlardan getirilýän we yerli kärhanalarda öndürilýän konditor we gök bakçı önümlerinde şeýlede üý hajatlar üçin niýetlenen şampun, gapgaç, egneşik ýuwjy serişdelerde gözeýilýär. Meselem mundan ozal 1 kilogramy 9 manada satylýan Orsetden getirilen karamel süýjülери häzirki wagtda 12 manada durýar. 1 kilogramy 4 manat olan kökeleriň bahasy bolsa 6 manada ýetdi. Käşiriň 1 kilogramy 2 manatdan 3 manada çenli gymmatlady. Şeýlede daşary ýurtlardan getirilýän hususy gigiýena serişdeleriniň bahalary hem öňküsünden adynyň 1-1,5 manat ýokurlandy. Adyk haritlaryň tas ählisiniň gymmatlamagynyň yerli ýaşaýjylaryň aglabasyna ýarama täsir edýändigi aýdylýar. Badara barar ýaly däl, bahalar dowamly ýokurlanyp barýar. Şu günler ýaşaýjylaryň gyş üçin pomidor, hyýar ýapýan möhsümi, her tomus banka ýapýar. Ýöne bahalardan ýaňa şu ýyl muny goýup bolsun edip otyryz. Diýip Aşgabatly Dürwiwi daýda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gürrüň berdi. Bazarlarda haritlaryň we önümleriň bahalarynyň gymmatlamagy, onuň sebäpleri barada resmi metbuatda ýa-da radio telewizionda hiç ýyly maglumat berilmeýär. Emma söwdegärleriň aglabasy adyk we senaat haritlarynyň bahasynyň gymmatlamagynyň sebäplerini hökümetiň dollara girden çäklendirmeleri we onuň gara bazardaky narhynyň ýokurlanmagy bilen baglanşdyrýarlar. Yer gelene ýatlasak, häzirki gün dollaryň gara bazarynda 1 dollaryň bahasy 7 manada çenli ýeten bolsa, onuň döwlet tarapyndan kesitlenen kursy 3,5 manada deňdir. Şol bir wagtyň özünde soňky günlerde paýtagtyň bazarlaryndaky gymmatlama diňe bir daşary ýurtlardan getirilýän haritlar bilen çäklenmeýär. Ýurduň öz içinde çykarylan önümlerinde bahalary ýokurlandy. Mysal üçin ýurduň içinde öndürilýän süýjü kökeleriň 1 kilogramynyň bahasy da odolky narhyna göre 1 manat gymmatlady. Ýurduň içinde süýjü köke önümlerini öndürýän hazar ýaly käbir kärhanalaryň jogap kär resmiýetleri özleriniň öndürýän haritlary üçin şeker, un, ýağ ýaly yerli önümleriň ýeterlik bolmaýandygyny aýdýarlar. Adynyň efirde agdalmadlygyny soran bir kärhana resmisi öz kökü önümler üçin esasan Gadastandan we Orsetden import edilen uny ulanýandyklaryny aýdyp şeýlediydi. Dollara girdilen çäklendirmeler sebäpli uny daşary ýurtdan getirýän söwdegärler gymmat bahadan satýarlar. Daşary ýurt ununyň meske ýagynyň, şekeriň bahasynyň gymmatlamagy bilen biz hem öz önümlerimizi gymmatlatmaly bolduk. Häzirki wagtda paýtagtyň Teke bazary we Ors bazary ýaly iri söwda merkezlerinde bazar administrasiýasy haritlaryň bahalarynyň ýokurlanmagyny saklamak ugrunda hem tagalla edýärler. Bu bazarlarda yerli resmiler söwdegärleri her haridyň satylmaly narhyny paýlap, haridy şol kesitlenen bahadan satmagy tawşyrýarlar. Emma bu tawşyrykdan söwdegärleriň tas ählisi diýen ýaly nägili bolýar.
bizden harida alan bahamızdan hempeti tatmağı tavsirýarlar. Men peýdadana geçdim, ziyana alyp basladım. Dip Orsvadarda özüni Velmirat dip tanıştıran söwdegär aýdýar. Sözümüzün ahirine ýatlasak, adyk haritlarynyň bahasynyň ýokarlanmagy bilen baglanyşykly ýagdaý Lebap vilayatynyň Türkmenawad şäheriniň bazarlarynda hem gödäýilýär. Türkmenawadyň bazarlarynda da soňky aýlaryň dowamında adyk haritlarynyň bahasy takminan 30 göterim gymmatlady. Kerdişim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepliyar Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda bag çekmek boýunça döwlet derejesinde çykarylýan kararlar we amala aşyrylýan çäreler bilen bir wagtda onlar çylap ösüp duran agaçlar çapylyp köpçüliklen ýok edilýär. Türkmenawad şäherinde öňkü gür agaçlaryň çapylyp olaryň ýerine täze agaçlaryň oturdulmagynyň yerli ýaşaýjylara ýetirýän täsiri barada habarçymyz Rewşan Çaryýewiň berjek maglumatlaryny dinleýälim. Türkmenawadyň köçelerinde ekilen sosna agaçlary ilki başda boýalanda şäheri al ýaşyllyga öwrenýär bolup görünýär. Ýylyň hemme faslynda bu agaçlar öz reňkini saklaýar. Köçeleriň ugrundaky sosnalaryň aşaklaryny dürli mörmejeklerin ýetirip biläjek ýanyndan gorap, hek bilen aklaýarlar. Guran şahalary bolsa çapýarlar. Bu agaçlaryň ösüp ulolmagy üçin dowamly işler geçirilýär. Emma ulolsalar da daşary ýurtlardan getirilip ekilen bu sosnalaryň tomsuň jowdasynda hiç ýyly kölegesi bolmaýar. Gaýta guru we yssyk olaryň aglawasy guraýar hem pürüni dökýär. Käwr ýagdaýda olaryň öz-özünden odalýan halatlaryny da synlasa bolýar. Entek dolu olup yetişmedik Quran ağaçlaryň ýerine ýangydan täze ýaş sosna ağaçlary ekilýär. Bu bir çene ýetenleri bolsa dikligini ösüp hiç ýyly kölege bermeýär. Şol sebäpden häzirki wagtda Türkmenawadyň köçeleriniň ugry boýunça günüň gaýnap barýan yssyk howasynda kölegeli ýerleriň tas ýokdugyny aýdyp bolýar. Şu günlerde aýratynda günüň öýlänki sagatlarynda köçede gezip beren adamlaryň özünden gidýän halatlary ýa bolmasa yaraman gaýtaryp kellesini suw bilen ýuwup oturan adamlary hem görmek mümkin. Türkmenawadda beýle ýagdaý adamlaryň köp wagtlap gün aşagynda gezmek bilen ýüze çykýar. Aşağı günlerde adamlar özleriniň nähil ýagdaýa düşendigini dolu anyklap bilen oklar. Adamyň hereketi artanda endamyň gyzygyny ýokarlanýar we hökmänli ýagdaýda bir salkyn kölegeli ýere geçmesen gün urmak ähtimallygy ýokary diýip 40 ýaşlaryndaky Türkmenawadly Lukman Jorogulay diýär. Türkmenawadyň hassahanalarına yssyk howa sebäpli arşikaýat bilen ýüz tutýan adamlaryň köpelýänligi barada ýa bolmasa günüň şoklösünden baş aýlanyp ýykylanlar üçin tiz medisina kömek gullugyny çagyrýanlaryň köpelendigi hakda hem maglumatlar gowuşýar. Emma hassahanalara düşýän hassalaryň ýa bolmasa çagyrlan tiz kömek wakalarynyň anyk sany barada hiç ýyly maglumat tapmak başartmaýar. Jorogly Lukmanyň sözlerine görä köplençkem öz iş boýunça meýdanda işleýän ýa-da bir ýere baryp gaýtmak zerurlygy çykan adamlar gezelençdäkiler gün urmak ýa bolmasa arterial gan basyşynyň ýokarlanmagyna sebäp bolýarlar. Lukmanlaryň aýtmaklaryna görä habar beriş terişdeleriniň üstü bilen halk köpçüligine kä halatlarda medisina barada maglumatlar berilse de häzirçe günden goranmak barada o diýen maglumatyň el ýeterli däldigini aýdýarlar. Şol bir wagtda yssyk howadan goranmak üçin Türkmenawadyň aglawy ýerlerinde beýik binalaryň kölegesi ýalňyz çykalga bolmagyna galýar. Köçeden marýan adamlar häzirki günlerde sähelçe kölege berýän binanyň düýbüne dikylyp ýörep barışlary indi bir adat ýagdaýa ugruldy. Kölegesi bol ağaçları çapmaklyk we onuň ýerine sosna ağaçlary ekmeklik öňkü prezident Saparmurat Niýazow döwründe başlanyp häli şindi hem dowam edip gelýär. Sosna ağaçlaryny ekmeklik bilen Türkmenawadyň aglawy köçeleri kölegesiz galdy. Habarçymyz Rewşan Çaryýewiň maglumatyny dinlediňiz, hormatly radio dinleýijiler. Gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak şeýlede biziň video we surat şekilli maglumatlarymyzy görmek isleseňiz, azathabar.com websaýtymyza täýäk ediň we pikir paýlaşyň websaýtymyzda şuň siziň dikkatiňize Türkmenistanyň prezidentiniň maşgala agzalary barada taýýarlanan video şekilli maglumaty hödürleýäris. Videonu görüp öz pikirlerinizi mälim etmäge çagyrýarys.
Biziň maglumatlarymyz Azatlyk radiosynyň Facebook, Wkontakte, sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda hem el yeterlidir. Azathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da Qarawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepliyer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owan hökümetiniň 2016-njy ýylyň ýanwar we may aýlarynyň aralygynda ýurdun giňişliginiň ýene 5% çemesini elden berenligini Birleşen Ştatlaryň hökümetiniň Owganistan boýunça synçy idarasy 29-njy ýylda habar berdi. Maglumaty raklykda häzirki wagtda Owan hökümetiniň ýurdun 65,5%-ny gözegçilik edýär galan territoriýa bolsa esasan Talibanyň elinde saklanýar. Şular Owganistanyň Demirgazynda Jowzjan vilayatynyň 8 etrafynda güýçli töweşleriň barýanlygy habar berilýär. Owganistandaky habarçymyz we kardeşimiz Şamirdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Owganistanyň Jowzjan vilayatynda howpsuzlyk şertleri ýene ýaramadlaşdy. Vilayatyň 8 etrafynda dartgynlyk höküm sürýär. Jeňçiler ýollara da waham salýar. Jowzjan vilayatynda howpsuzlyk şertleriniň hasam yaramadlaşmagynyň mümkindigini vilayatyň hakimi Lutfulla Azizi düýdürdi. Jowzjan vilayatynda ýagdaýyň gadal däldigini hakim bellidi. Vilayatyň etraflarynda jeňçiler hereket edýär. Olaryň komandirleri owalarda ýerleşdi. Erbeki atly yerli ýaraglary hökümet goldamaýar. Jowzjan vilayatynda ýerleşen Awgan güýçlerini jeňçileriň öňüne almak başartmaýar. Jeňçileriň öňüne almak boýunça çäre görmegini merkezi hökümetden soraýar diýip hakim Lutfulla Azizi aýtdy. Jowzjan vilayatynyň baş etrafinda jeňçiler Awgan güýçleriniň harby postlaryna hüjum etdi. Uruş sebäpli halk öz üýjäni terk etmäge mejbur boldy. Jowzjan vilayatynyň hakiminiň metbuat wekili Muhammed Reza Gafuri jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda şu gün, ýagny 29-njy iýulda hem çatışygyň barýandygyny ma'lum etdi. Akça, Faydabad, Xanaga we Meňejik adly etraplarda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda uruş dowam edýär. Jeňçilere garşy uly zarba uruldy. Jeňçiler biraz ýedine çekildi. Uruş zerarly halk gaçyp çykdy. Olara biraz kömek edildi. Ýöne ol ýeterli. İnsanperwer guramalaryň bozgullara kömek etmegini isleýär. Telekeçilerim öz üýjäni terk edenlere kömek etsin diýip sözçi Gafuri Azatlyk radiosu arkaly bildirdi. Famil awra bolgan we bu famillar azamaşyp. Akça etrafynda vice-prezident general dostumyň ýol başçylygynda jeňçilere garşy arada harby operasiýa geçirildi. Akçanyň baş etrafynyň jeňçilerden arasalananyny şol wagt yerli resmiler ma'lum etdi. Ýöne Akça we böleki etraflarda jeňçiler ýene ýerleşipdir. Jowzjan vilayatynyň polisiýasynyň başlygy Rahmetulla Türkistanyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça Akça we Xanaga etrafyndan jeňçiler ýedine serpikdirildi. Murdiýan atly etrafynda jeňçilere garşy harby operasiýa başlandy. Bu etrafam jeňçilerden paklener. Jeňçilere garşy biziň görüşimiz dowam edýär. Häzir men Murdiýan etrafyna barýaryn. Jeňçileri obalardan goýup çykarmak boýunça biz kararly diýip Türkistany nagtady. Akça halakany mükemmel tasfiýe kılıp, Akçada uruşun bolandygyny Jowzjan vilayatynyň vilayat keňeşiniň agzasy deputat Amanullah Şeripi hem tasdiklady. Uruşdan gaçyp çykanlara kömek bolupdyr. Saglyk hyzmatlary bozgullara ýetirilipdir. Oňundan beri Akça Murdiýan kowmlar gorkup çykan uruş etir bardy, kömeklerini ber, biraz kömekler su, nan, kömeklerini klinik sebahanadan motor elti görýär, kömekler etip kowmlara. Jowzjan vilayatynda jeňçileriň munun beýlegem öz hüjumuna dowam etdirmeginiň ahmallygyny deputat öňe sürdi.
imkanı var. Gelse yine ben hükümet gördü. Ondan general dostumun askerleri var. O arbekler var. Ondan çıkıp olar hamle edecek. Postunu alan arbeklerden. Jowzjan vilayatynyň 10 etrabı var. Etraplaryň hemmesinde hem jeňçiler yerleşipdir. Vilayatyň 3 etrabı Türkmenistan bilen serhetleşýär. Hamyab etrabynam jeňçiler bir ýola basyp alypdy. Jowzjan vilayatynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenlerdir. Şaýmerden Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sagly hareket etmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.